müňlerçe hektar harap edilen yer. Bir kanun isi çekilen 10 müňlerçe magdansy. Olaryň ählisi gymmatbaha ýantary almaga gönükdirilen. Saklamalara göre dünýäniň ýantar ölümçiliginiň 30-40% Ukrainanyň demirazyk günwataryndan gelýär. Bu ýylda $500 milyon ýetýän girdijili iş bolup, oňa agla we jenaýat toporlary gözükçilik edýärler. Olar ölümçiligi ýola goýmak üçin bu tokoy çapyp çykdylar. Soňra olar ýeri pil bilen gazyp, suw goýberip, ýantary ýeriň ýüzüne çykarýarlar. Тут потисався, пішов туди, десь там потисався. День проходить. И все. А ничего не нарыл? А ничего не нарыл, и все. Ýantaryň bahasy soňky 4 ýylyň dowamynda itaatan hem Hytaýdaky uly talap sebäpli 4 etde galdy. Ýantary gazyp çykarmak işleri gün gözöranyny zor bilen aýlaýanlary özüne çekdi. Atlandyrylmasyzlygyny soran bu işçi tiz kömek sürüjüsi bolup her aýda $130 gazanýandygyny, emma magdanda işläp hat köp pul edinip bilýändigini aýdýar. Це дуже тяжко. І можна там місяць-два взагалі нічого не заробити. Просто їздиш, риєш і ноль. А можна там за 2-3 дня, $2-3 тисячі. Водяных помп нет? Ні, ми лопатами. Водяні помпи – це, по-перше, дуже дорого для нас. По-друге, треба мати кришу. Треба знати, кому заплатити, скільки заплатити. Ýantaryň ýokurlanan bahasy Klesiv owasyýaly ýerleri uly girdeji getirdi. Vladimir Okamanyuk bu ýerde aňsat tapdyrýan ýantary satyp başlandygyny aýdýar. Я вирос тут на нашій місцині. Я з дитинства ходив по полям і знаходив кусочки. Коли більше, коли менше, після дощів. А подальшому почали трошки цінити. На які деньги ви построили вот эту площадку? Якщо я вам скажу, звідки ці гроші взялися, то будуть питання, опять же, в правоохоронних органах в мене. Talap güýçlendigiçe Ukraina resmiýleri bir kanun magdançylary bilen görüşip başladylar. Iýunda polisiýa Dubrovitsa owasynyň goloýundaky magdançylar bilen çaknyşdy. Geçen ýyl bolsa Rivne oblastynda ýüzi maskaly ýüzlerçe adam resmiýleri magdana göbermejek bolup çaknyşdylar. І тоді вони несуть кримінальну відповідальність по статті 240. Це порушення природних над. Це уголовне преступлення? Так. Ідуть штрафи, але може і условно, іспитовий срок. Ukrainanyň 9 kompaniýasyna ýantary resmi ýagdaýda çykarmaga ruhsat berildi. Emma onuň ölümçiliginiň uly bölegi bir kanun ýagdaýda geçýär. Aklawçy Andrey Vidrov has köp magdançylaryň resmi işläp bilmegi üçin kanun taslamasyny hödürledi. Emma häkimetler muny reddetdiler. Люди 20 років займалися видобутком бурштину. Зараз дуже різко прекратити це. Куди вони підуть? Чого вони займалися? Їм треба дати щось взамін. Що ви дасте взамін? Або поступово треба людей якось від цього вводити в правове русло. Але я боюсь, щоб не почалось між своїми, знаєте, людьми за певний той чи інший участок землі війни. Це найстрашніше. Gözükçiliksiz magdan işleri dowam edýän pursady, daşky gurşuwy ýetýän ziýan we gazaply çaknyşyklaryň howpy hem saklanyp galýar. Emma munyň kanuny çykylgasy häzirlikçe görünmeýär. Jenaýat toporlary Ukrainanyň ýantar biznesini we girdijisini öz penjelerinde saklaýarlar.